Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Bir musulman dogan sorapdyrlar, nahardan soň, şamdan soň bir mahsus doga barmy? Aýa hökman eliňi ýüzüňe çekmek wajypmy? Eziz musulman doganlar, ynha nahardan soň doga etmek gowy, Sunan Ebi Dawutda gelýär, Ebul Heýsem diýen sahaba Pygamber aleýhissalamy öýüne däwet etdi, bir etde sahabalar bilen. Nahardan soň Pygamber aleýhissalatu wessalam, Esibu ahakum, hawa, bir doganyňyza padaş beriň diýdi. Sahabalar soradylar, Ýa Resulallah, näme padaş bereýli? Şonda Pygamber aleýhissalam aýtdy, Bir adamyň öýüne girilse, onuň tagamyndan iýilse, içilýän zadyndan içilse, Ynha şoňa-da doga etseler, şoň padaşy şodur diýip, ynha şol gelipdir. Ýa Sunan Termizide geldi. Hemişe Pygamber aleýhissalatu wessalam ynha doga ederdi, Elhamdülillahi hamden kesiran taýýiben mubaraken fihi gaýra muwaddi'in we la mustagnan anhu diýip şu dogany ederdi. Ýa ýene-de Musnad Ymam Ahmetde we Sunan Abi Dawutda gelýär. Pygamber aleýhissalam mydam nahar iýip bolanda, Elhamdülillahillezî et'amena we sakana we jealena minel muslimin diýip aýdardy. Eliňi ýüzüňe çekmek hökman ynha wajyp däl, ynha çekeniň bilen-de bir günäkärçiligi ýok.